Duruberdi ony çykarmadan indi bor. Indi bar-a, daýza şu hamyra etdiler. Öýe ýylrak ýere baraý gelinler neme diýilse altyn. Altyňa sallançak taýýardyr. Baraý. Düýnem yrym-yrym etdim, bu günem edäýin. Aý, çelpekde-de. Men. Oljan. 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 Neme kuhnýaňkydadyr. Skromny jawy. Gyw, Nurja. Bara. Keýik ýaňy gelendir, keýik bara agşam eýýäm burun dykylyp dur-da. Waý, çalt öýüňe garşy irler geldidik. Açyk ýat, Gülälek, bar gir, aňry kelrak ýere baraý. Hawa, Çary ýurjum, Täşi, toýuňyz gutly bolsun. Gowy görýän oglumdy Daşy. Bagtly oglan bolsunlar. Oglanlaň içinde, hawa. Görjekleri gowy bolsun, ýaşlaram bagtly bolsun. Hany kaýa uzadyp oturan getir. Eltip aý. Ýokarak galdyr. Ýokarak aýagymy galdyran bolaýa. Geýeňsoň galdyrjak. Waý özüň diýip. Goçak eltip ol diýme dost. Getir. Nesip etsin. Hawa, aýda. Galyň jorabyň üstünden bolanok akgy şuny. Aý bolmasa goýaý. Altymy geýdiräými? Altymy geýdir. Gör. Galyň jorapsyz bolar. Galyň jorapsyz bolýarmy? Galyň jorap aýagyňda. Galyň jorap. Atyşdyr. Saçagyny getiräý. Gülälek sen ýylrak ýere baraý. Nime? Iki gün ýalyrak gaýrat et, bu gün bar bilmeýän. Neme? Toýlaram gutly bolsun, bagtly bolsun. Aýjanyň bolsun. Sag bol. Agam toýuň gutly bolsun, bagtly bol, görjegiň gowy bolsun. Äbede Hudaý ýetir. Tamam. Täji, Çary, ana toýuňyz gutly bolsun. Ulja ogluň Kerwenjan Alla bagtly ýaşasynlar gelinjigi bilen gelinem bir mylaýymja. Yrsal döwletleri mundanam köp bolsun janlary sag bolsun bagtly bolsunlar ogully gyzly bolsunlar Allajan. Ana täze toýuň gutly bolsun. Pirjana-da beýlekilere-de hemmämize-de Hudaý ýetirsin. Täze Çary kaka toýuňyz gutly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşümli bolsun. Ana Kermenem bagtly oglan bolsun. Allajan arzuwyňyza ýetin. Jigim Kerwen toýuňyz bagtly bol. Eje kaka toýuňyz gutly bolsun. Toýuňyzyň ýeli gür bolsun. Mydama toý diýip gelene. Tüweleme toýa başladylarmy? Çary, täçli goňşy. Toýuňyz gutly bolsun. Kerwenjanyň toýy, Allajan birinjisi toý. Hemme kişi Hudaý ýetirsin şeýdip bara. Toýdan bolsun. Alan gelen gelen gelin şu gaýyna rahat bolup bara. Özüne yhlaslyja bolup. Hemme kişi Hudaý ýetirsin. Goňşularymyza gowy aldy. Hemmämize nem etsin. Bolýa. Täjiginje toýlar gutly bolsun. Kerweniň ana alan gelni aýagy düşsün. Ýaşlar bagtly bolsun. Toýlarynyň başy bolsun. Watan getirsin, damat toý diýip gelen Allah. Hawa goňşymyz Çary, Täji, toýuňyz gutly bolsun. Näme kerwenmi, kerweniň bagty toýy gidip durana başlajak bolýar. Allajan alan ýerinden haýyr tapsyn her kim. Agzybir bolsunlar. Yrkally döwletli gelin bolsunlar. Hawa, Täji goňşy Çary, toýuňyz gutly bolsun, ýaşlaram bagtly bolsun, mydama gapyňyzda toý bolsun. Indiki ýylam pişme toýuna geler, gelin gelinem yrsarly, döwletli gelin bolsun, aýagy düşsün. Goňşy bolanlara hemmämize-de rakyply gelin bolsun. Agzybir gatnaşýar. Ýaşlar bagtly bolsun. Ýaşulraklara Gara şu paraka içinden çykmadan Biri ýarymyň koňraga minjekler bardyr-a, eý, şolara-da bermeli. Daň bilen özleri paýlaşypdyr diýýärler. Gutly bolsun toýlaryňyzam Allajan. Toýda gatnaşalyň, toýa gelinsin gapyňyzam dama toý bolsun. Hemmämize Hudaý ýetirsin şeýdip toý tutup oturyň. Ýaşlara bagtly bolsun gelin ýeňňem aýagy düşüp gazanyna goşa gazasynlar Allajan. Sizem şolaryň wagtyna bolup bagtly şowly söýüp oturyň Allajan. Sag bol, taňryýalkasyn. Ero bäbek alsam ýene alsam diýmedim. Bolupdyr, aýdanyň bolsun. Ba. Ba. Ne? Ýa duranlar neme durandyr? Şo gazanmy şo? Şo uly 22-lik gazan durandyr. Şo ozal beýleki gelinlerde-de şony etýäs-ä. Şo taýda edäýiň ha, o neme? Nirede? Ýag maýsadan sora düýn bolmaly ýanan ýag. Gaba alyň. Men bärde ejeňe kömekleşýän öý paýlanýan zatdan bize-de beriň. Zeýnep. Bar. Seň paýyň galdy. Men-ä hä bossan öwrendim paýlama. Men alýansam garadaý. Eger bossana girse ýerden diýip kakşdy. Keýik şu uly paketiň bärik goý gyzym. Men-ä hana tartyp getirdim. Meni ýok muňa ýarym zada bara goý şu taý. Şuny aýyr Günjemal hol taý. Enje salam aleyküm. Töre otag geçer orna. Täjenje, Sarkaka töwir bolsun. Berenjan bagtly bolsun. Täjenje toýlar gutly bolsun. Geleniň aýagy düşsün. Bagtly bolsunlar ýaşlar. Geçin beýläk goýaý. Oňat men Gülnabat gowumyň. Gel, geldiňizmi? Şu aňryk goýaý Gülnabat. Eý, begim salama. Waý, senem öýlenmeli-ä. Gowumyň? Oňat Monçerem. Gelin bu gitmediň işe. Hawa, hawa. Aý, bolaýypdyr oňat çylda. Hawa, görüň çelpegi baryň, ýaýyşyň. Gaýrat ediň, haýdaň. Biliňizi guşap, öňlükleriňizi alyp gelensiňiz-ä. Boldy, bor, baryň. Matlawka diýerler. Getir pakete salgyny. Gelniň aýagy düşümli bolsun. Ykjally döwletli gelin bolsun. Allah seňem iki ogluňa-da Hudaý ýetirsin. Hormatly gelin bolsun Allah. Hawa. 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 Bolýar. Bolýar. Sag bol. At gulagyňa. Güljemal han teň owadan. Waý tüwel. Allajan hemme kişi. kişä şeýdip abraýlyja toý etmek biziňkilere. Hudaý ýetirsin Allajan hawa saglyk bilen. Kakşam geldimi? Kakşam. Ýok, uzak gün. Şeýlemi işmi? Hawa. Täji toýuňyz gutly bolsun. Aýagy düşümli gelin bol, yrsgally, döwletli bolsun. Nesip bolsa täze ýyl agtyk toýlara gelmek. Berki Allajan, Toýda gatnaşalyň. Hawa, toýda gatnaşalyň. Gapymyza toý diýip baraly. Hawa, ine nesip bolsa bossanam ogluna ýörer. Hawa, Şonda-da şeýdip başa gaýdyran bolsa. Bizem şeýdip başa başa gaýdyran. Gunçanyňam adyndan gutlaýan. Hawa, sag bol. Salam aýtdy hemmäňize. Salamajy sowup gidip begenip otyr çaga. Magmam gutlady gyz. Sag bol. Gutly Maksatjanam gutlady. Allajan Hudaý ýetirsin gyzyňa ogluňa şeýdip abraý. Hawa, Akjejäňem adyndan gutlaýas. Ana iň uly aýal doganjygym Akjeje. Seň adyňdanam gutlaýas. Akjejemem sag-amanjygyň otja bolsun Allajan. Täjiňem gelni gutly bolsun aýagy düşsün diýdi. Indiki toýlarda. Düýnem jaň etdi, agşamam jaň etdi. Jigim baratlam gelýär diýýär-de menem. Täji toýuň gutly bolsun. Bagty maňlaýy bolsun diýjek gelnime aýagy düşsün mährem gelnim.